güýji bilen gyýryp adamlary kömege çağırypdyr. Wakanyň bolan ýerine ätiýaşdan köp sanly polis bilen tiz kömek ulagy barypdyr. Türk polislary açylmaýan gapyny döwüp içerik giren mahaly 37 ýaşyndaky Türkmenistanyň raýaty Döwletgelli Mehimowyň damagy çalynan jesedine göz düşüpdir. Türk polisi tanış bilişlerin ve goňşularyň kömegi bilen öýde myhmançylykda bolanlaryň kimdigini anyklap, destine jenayet gözle wagtyryş işini başladypdyrlar we olaryň yerli wagt bilen sagat 21:55-de Aşgabatda uçak Türk hova ýollarynyň uçaryna bilet alanyny barasynda maglumat edinipdirler. Jenayetde aýyplanýan 25 ýaşyndaky Guwonç Atakanow bilen 19 ýaşyndaky Şamrat Babayew uçara garaşýan mahaly üns çekmezlik üçin tapawutly ýerde oturup biri bilen nätanşýaly hereket edipdirler. Olar şeýlelikde Istanbulyň Atatürk adyndaky aeroportuna aýratynlykda ýurtdan gaçmaga synanşan mahaly Türk polisiniň gurunan operasiýasy bilen ele salynıpdyr. Jenayetde aýyplanýanlar aeroportdaky resmi işler tamamlanandan soň soraw üçin polis merkezine gidilipdir. Ol türkmen raýatlary soraw mahalyna jenayet edenliklerini boyun alypdyrlar we aşa serhoş ýagdaýda telefon üçin ýüze çykan uruşyň muňa sebäp bolanyny aýdypdyrlar. Azatlyk radiosu bilen howpsuzlyk sebäpli adanyň agdarmagyny islemeýän gürrüňdeş bolan bir türk howpsuzlyk işgäriniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň raýatlaryň gatnaşmagyna bolýan jenayetler soňky wagtlarda Türkiýede hasam ýygramlaşýar. Şeýle ýagdaýa diňe bir migrantlaryň arasynda däl, eýsem türkmen studentleriň arasynda da duş gelýändigini ýatladan howpsuzlyk işgäri goloýdy. Türkiýanyň Samsun şäherine öz illeşini pıçaklan bir türkmen talybanyň hem tutsaw edilendigini gurrun berdi. Aýdylýan waka Samsunyň ilk adym etramynyň Kalkanca mahallesinde bolup geçipdir. Samsunyň 19-njy may adyndaky uniwersitetiniň hünärmenlik ýagny injenerlik bölüminde okayan Türkmenistanyň raýaty 21 ýaşyndaky S.A.ny boynundan we çep eliniň bileginden pıçaklan bilet tirkeşýän türkmen studenti 21 ýaşyndaky S.K. Samsun polisiniň jenayata garşy görüş bölümi tarapyndan tutulup göz astyna alınıpdyr. Yaraly türkmen studenti bolsa saglygyny bejertmek üçin Samsunyň Almawarlyk hastahanasyna äkidilipdir. Jenayatda aýyplanýan Türkmenistanyň raýaty S.K.nyň polisiýaky sorawy tamamlanandan soň onuň işine garaýan kaziýet jenayetgäriň tutsak edilmegi barasynda karara gelipdir we ol Samsunyň ýapyk tutsawhanasyna ýeberilipdir. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda paýta planynyň üstünlükli tamamlananlygyny 22-nji oktýabrda eglan etdi. Bu ençe ýyl bäri eglan edilip gelinýän 1.050.000 tonna mukdardaky paýtanyň ýygylyp planyň berjaý edilendigini resmi derejede habar berdi. Muňa garamazdan ýurdun welaýatlarynyň gowşýan habarlara görä paýtygym işleri şu günkü günde de dowam etdirilýär. Şu günler Lewap we Mar welaýatyny owa hojuluk ýerlerine paýtany büdjet edaralarynyň işgärleri, muallimler ýygýalar. Meydanlarda paýta köp däl, ýöne barny çaňgalykdan ýygnap alýarlar diýip yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Olaryň habar bermegine görä, döwlet işgärleri paýtygymyny mejbur çekilýär. Paýta ýygmak islemedikler, ýerine adam tutmaly bolýarlar. Käbir saglygy saklaýyş edaralaryny keselhanalarda işgärleriň mejburi işlerden sypmak üçin pul bermek bilen bagly ýagdaýlaryň hem ýüze çykýanyny gaýdylýar. Şu günkü gün hakyna tutulýan paýta ýygymçynyň bir günlük zähmetiniň haky 10-20 manat aralygyny, ýygylan paýtanyň 1 kilogramy bolsa 20-40 teňe aralygyndaky bahadan kabul edilýär. Paýta ýygymçylarynyň iş güni 1 sagat 6-da başlanyp, ýola sarp eden wagty bilen bilelikde 10-12 sagada ýetýär. 1 sagatlyk ara kesme berilýär. Adamlar ýyjek naharyny ýany bilen alyp barýarlar. Ýylynmaga şert döredilmeýär. Ýöne ýagyş ýagyp başlasa, biraz ýerräk gaýdyp bolýar diýip olar aýdýarlar.
Şu günler paýtygym işleriniň gurmaçylygyna we gözegçiligine howpsuzlyk işgärleriniň hem gatnaşýanlygy, olaryň häkimetler bilen işleşýänligi habar berilýär. Olar her bir etrawa degişli işlerin keskitlenmegine, meselem tehnikanyň ýa-da meydanlardaky su üpçünçülük işleriniň gözegçiligini edýärler. Her kimin öz işini yerine yetirişine seredýärler. Käbir yerlerde gyrjdan geýimli polisiýa işgärlerini hem görse bolýar diýip Azatlyk radiosynyň gürrüňdeşlerinden biri aýtdy. Şu ýylyň paýta plany doldy diýip resmi derejede yglan edilenem bolsa, käbir döwlet edaralarynyň işgärleri paýta ýygym işleriniň dekabr çenli dowam ettiriljekdigi barada habar edilipdir. Paýta ýurdun dokma senagatynyň esasy çyýmalydyr. Şeýlede Türkmenistan öndürýän paýtasyny Orsiýete, Hytaýa, Günorta Koreýa, Türkiýe, Büyük Britaniýa we ondan gowrak bir näçe ýurda eksport edýär. Türkmenistan bilen dokma senagat ugrundan işleşýän iri halkara kompaniýalarynyň ençemesi ýurdun paýta önümçiligini mejbur zähmet güýçleriniň ulanylmagy sebäpli öz hyzmatdaşlygyny ýatyrýanlygyny ma'lum etdiler. May aýynda Adidas, Spirit, H&M ýaly dünýä belli suwda brendleriniň, senagatçylaryň biznes jemgyýetçiliginiň, kärdeşler arkadaşlygynyň we adam hukuklaryny goraýjy toporlaryň 60 çemesi wekili Türkmenistanyň gowaçy meydanlaryndaky mejbur zähmeti ýol berilýänligini alada bildirip, Türkmenistanyň prezidentiniň adyna ýollan ýörüýti hatyna bu mesele üns bermegi talap edipdi. Öý goşularyny we hojalyk enzamlaryny öndürýän we satýan dünýä belli IKEA kompaniýasy Türkmenistanyň paýta ýymy döwründe mejbur zähmet we adam hukuklarynyň depgilenmegi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çyksa, Türkmen paýtasyndan ýüz öwürjekdigini aýdypdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligimiziň leýärsiňiz. Eferde siz bilen men ýogşanan Nurban. Balkan welaýatynyň yerli şäwurlary, hususy dükany bolan onlar çadımak kärennesine yer almaklar we döwlet plan esasyny gally öndürmekler üçin basyş edilýäni barada habarlar gelip gowşýar. Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň merkezi bolan Bereket şäherine ýaşaýan Çarıgelli ady ütgödüldi. Etrap häkimliginiň işgärleriniň özünden azyndan 10 hektar yer kärennesini alyp ol ýerde buğday ekmegi talap edýänliklerini aýdýar. Çarıgelli özüniň yer alyp buğday ýetişdirmek mümkinçiliginiň ýokdugynda daýhançylykdan başynyň çykmaýanlygyny aýdyp bu talapdan ýüze urupdyr. Emma häkimetler Çarıgelliň aýtmagyna görä diýilen edip yer almasaň kommersiýa dükanyny ýapar diýip gaýbat atýarlar. Aýdylmagyna görä eger 10 hektar yer kärennesini alyp ol ýere buğday ekseň, girdej almakdan geçen döwlet tölegleri diýilýäniň aşagyna galýarsyň. Ýagny Türkmenistanyň düzgüne görä döwlet kärennesiniň yerini sürüp berenligi, tohumluk buğday berenligi, buğday ekip berenligi, suw dökün berenligi üçin pul tölegini alýar. Aýdar 10 hektar yer üçin ortaça täze pullan 6000 manat töleg tölemeli bolsa, döwlet 1 tonna gallany 400 manatdan satyn alýar. Egerde her hektardan azyndan 3 tonna, 10 hektardan 30 tonna galla hasyryny almasaň, berge borja batýarsyň diýip bereketli çary dükançy gurrun berdi. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň ekrançylyk yerleriniň şorladylanlygyny we şu sebäpli her hektardan alynýan hasylyň derejesiniň pete gaçanlygyny prezident Berdimuhammedow özü hem tasdik edýär. Munyň üstüne döwlet tarapyndan berilýän kömekler ýeriň sürülmegi, ekiş dökün we suw bilen bagly ýardamlar wagtynda berilmi ýa berilmedi. Bular hasabalynmaýarda öňden tasdiklenen sany we esasynda töleg töledýärler diýip şeýle ýagdaý bilen ýüzbeýüz bolan adamlar aýdýar.
Egerde ol tölek wagtyna tölenmese, iş suda geçirilýär we adamlar suda gatnap ýörmeligi üçin yer almazak bolýar diýip Çargelli Adatlyk radiosyna aýtdy. Balkan vilayetinden bolşan habarda aýdylmagyna görä, yer almak we galle ýetişdirmek mezurlugyny suran dükan eýleriniň bir bölegi bu talap kabul etse öz işini gowgulýan we kanundan baş çykarýan dükan eýler oňa garşy çykýar. Ýagny olar häkimet wekillerinden bu hil talabyň kanuny satynyň görkezilmegini talap edýärler. Bereketli Çargelliň sözlerine görä, eger dükan eýesi berk dursa, häkimet işgärleri beýle bir sürünip bilmeýärler. Emma ol häkimet işgärleriniň dürli barlyklar arkaly yer almayan dükançylaryň dükanlaryny yapmaga çalışýanlyklaryny hem sözüne goşdy. Mundan başga mezur daýhançylyk basyşy diňe işe urlaryň däl. Bereket etrawyndaki mektepleriň hem başyndan iýnenemeňdiýär. Balkanyň oşun maglumatda aýdylmagyna görä, bereket etrawyna geçen ýyl adyndan bir mektepden 10 hektar yer alyp buğday ekmegi talap edipdirler. Soňky talap 1 hektar yer almak hemde soğun ekmek bilen saşyrylypdyr we muallimler ekilmedik soğanyň bahasyny tölemeli bolupdyr. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Donald Trump'ın garaşylmadyk ýagdaýda prezidentige saýlanmagyna garşy müňlerçe adam Birleşen Ştatlaryň Bostondan tä Los Angeles'e çelli bolan dürli şäherlerine 9-njy noýabrda protest geçirdiler. Käýerlerde, köçelerde gatnawyň kesilmegine sebäp bolan köplenç parahaçlykly protestçiler anti-Trump şigarlaryny göterip, Respublikan partiýasyna degişli bu emlak tüccarny, emigrantları, musulmanlary we beýleki alyk toporlary batyş astyna saklamak barada beren wagdalary üçin tanqid astyna aldylar. New York'ta müňlerçe protestçi Manhattan'a köşelere dökülüp, Trump'ın 5-nji köşedäki öýüne tarap ýürüýüş etdiler. Ýene ýüllerçe adam bu ýerde seýilbaga ýygnanyp, meniň prezidentim däl diýip gygyrşdylar. Chicago'da hem şäheriň merkezinde 1800'e golaý adam halkara Trump mehmanhanasynyň werdinginiň öňünde Trump'a ýol ýok, KKK ýol ýok, Jensparaz ABŞ ýol ýok diýip gygyrşdylar. Bostonda hem müňlerçe protestçi köşelerde aýlanyp, Trump Jensparaz diýip gygyrşdy. Olaryň ellerinde bolsa Trump'y impeach ediň, saýlaw kollegiýasyny ýatyryň diýen plakatlar bardy. Seattle-de Trump'a garşy protestleriň golaýyna ok atylyp bir näçe adamyň peda çekendigi habar berildi. Ýöne polisiýa ok atyjyk demonstrasiýalar bilen ýeteşikli däldiýär. Protestleriň turan ýeri esasan Trump'yň demokratik garşydaşy Hillary Clinton'a köpçülikle ses berilen Kenaryaha şäherler boldy. Ýöne Trump'yň güýçli ýerler bolan Richmond, Virginia, Nebraska we Kansas şäherlerinde de demonstrasiýalar bolmadyk däl. Polisiýa Texasyň merkezi Austin'da 400'e golaý adamyň köşelerde ýürüş geçirendigini aýtdy. Protestçilerin ilkinci nöbetde nägilelik bildirýäni Trump'yň Birleşen Ştatlara bir kanun gelip girýän emigrantlaryň öňüne almak üçin Meksiko bilen aralykdaky serhede diýwar çekjek diýip saýlaw kampaniýasyna beren wadasy. Washingtonda ýürüş geçirenler Trump halkara mehmanhanasynyň öňünde durup öz nägileliklerini bildirdiler. Ýene bir tafar Aqtamyň öňüne ýonandy. Olar şem ýakyp söýlenen sözleri diňlediler, aýdym aýtdylar. Trump'yň kampaniýasy tarapyndan protestlere entek jogap ýok. Trump 9-njy noýabrda ýeňiş gadanyndan soňra eden çykyşyna özüniň ähli Amerikanlara prezident boljakdygyny aýdyp, biziň hemmämiziň agdy bir halk bolup ýonanmagymyz üçin wagt boldy diýdi. Üstümizdäki aýyň başlaryna onuň kampaniýasy Ku Klux Klan gaziýeti tarapyndan goldaw berilmegini, Jenap Trump we onuň kampaniýasy ýigrenji haýsy formaty hem bolsa ýazgarýar diýip redetdi. Protestlere mektep okuwçylary, mugallimler we studentler de gatnaşdylar. Esasan ispan asylly studentlerden durýan 300 teoregi protestçi Los Angeles'te klaslardan çykyp ispan diline agdy bir halky şaşan ýeňilmez diýip gygyrşdylar. Olaryň ellerinde bolsa Jensparazlyga goldaw ýok, meniň prezidentim däl, şeýle hem emigrantlar Amerikany beýgildýär diýen ýazgylar bardy. Gepleyer Adatlyk Radiosu.
habarlar günnäligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň geljek ýylyň 1-nji ýarym üçin Abuna ýazylşyk başlandy. Ýurt içinden gelýän habarlara görä döwlet edaralaryny işleýän adamlar özleriniň islew bildirmeýän neşirlerini mezur Abuna ýazylýarlar we bu ýagdaý olaryň ýylyň 1 aýlygyny ýitirmeklerini, ýagny 10 ay işläp 11 ay aýlyk almaklaryny getirýär. Azatlyk radiosi ýylyň gaýtalanýan mezur Abuna ýazylşyk barada Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Bir Abuna ýazylşyny da edilen kıyali adamlar istemese de özünün işleyen pulduğunu değişti, metbotu hukman yazılmalı. O arada işyerlerden soradan dronoklar, yonkillerdäkiden bir ara tapawut, edara kärhanalar tap ählifi, aýlyk pullaryny, plastik kartlaryň üstünden alýarlar. Ýöne edara kärhanalaryň bol seriýalary, kaçan barklar üçin gerekli resmi namalary, iş tabellerini taýýarlayan wagtynda her işýerde näçimliklardaky turup anlyklary hem de şol telefonlaryň Türkmen Poçta edarasyna getirilmeli hakynda banky resmi taýdan habardar edýärler, ýagny resmi taýdan banka hat berýärler, işyerlerin aýlygynyň uzunluğundan plastik kartlar getirilmeli, aýlygynyň uzunluğundan pul abunu için pul sulanmakany diýerler işyerlere dillen duýdurulýar, şulayhy şunçamanatlyk kemerlerden tedavi şunçamanatlyk abuna ýazylýar. Aman radny Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň dowam edýänligi, aýlyklaryň gizikýänligi, umman işleýän adamlaryň hem kösenýänligi aýdylýar. Indi şu ýagdaýda türkmen metbuatyna da gazetlerde de şol bir zatlaryň gaýtalanyp çap edilmegi bilen baglykda diňe bir metbuat neşirine ýazylsa bolmaýarmy işleýän adamlar ýa-da bu ýagdaýlar asla göz tutulmaýarmy? Yok, böyle gözümüne tutulmayan, neden yurdun medeniyet ruhumuna işleyenler, yarım yıllık bahati 45 manat olan medeniyet jurnalına hukman yazılmalı, edebiyatlı sınıf faaliyetine hukman yazılmalı, hem everen Aşgabat şehrine işleyen olsa Aşgabat adlı şehir gaziyetine, vilayetlerde işleyen olsa onunla değişiklikte, şol vilayetlerde neşe edilýän, çap edilýän vilayet gazetlerine yarınmaklık olardan talep edilýär. Şeýlelikde bilim pulduğuna rahmet çekýärler, işleýärler, yarınmary hukman neşerleriniň sany ençeme. Aman radny Türkmenistanyny şu internetleşdirmek prosesiniň dowam edýänligi aýdylýar. Indi mobil telefonlar bolan adamlar, interneti bolan adamlar habarlar internet üstü bilen alyp bilmeýärmi? Neşerler internet arkaly el ýeterli edilmeýärmi? Şol urda bir ütgeçlik ýokmy? Abuna ýazylşygyna bir ýagdaý täsir ýetirmeýärmi? Bir ýagdaý günler desporat arasynda dogry internetleşdirmek, onu elektronleşdirmek prosesi tat yok diyen yani oralayanlar sen işleyecek bulun işleyen bulduğunu değişti yetkiot meselelerini hukman yarınmalıyla talep bir yerde işleyecek ve talebine düşüyor. Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediniz. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Eferde Azatlyk radiosu Demirgazyk Awganistanda da bu ýyl neçe önümi has artypdyr. Göknar öndürilmeýän welaýatlarda hem bu ýyl göknar köpekilipdir. Göknar önümine karşı görüşün netijeli bolmandygyny resmiler aýdýar. Onuň sebebi Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagydyr. Fursatdan peýdalanyp halk öz ýerine göknar ekipdir. Şu ýagdaý baradaky reportaj bilen men Şaýmyrdan Ulumrady sizi kabuldan tanıştyrýar. Awganistanyň neşelere garşy görüş boýunça ministeri Hanım Salamat Azimi Demirgazyk Awganistanda saparda bolýar. Minister dün 9 noýabrda Mazar Şerif şäherinde maslahat geçirdi.
Ol şonda ödeden çıkışında Demirgazyk Awganistanda neşe önümniň 43% artandygyny dile getirdi. Şahide afzayişi 43% balg, baglon, jawjon, sarpol we foryob askeş. Demirgazyk Awganistanyň 5 vilayetinde göknar önümniň uly mukdarda ekilendiginiň şaýady bolýar. Geçirilen Derňewde Faryab, Jawzan, Serpul, Balx we Semengan vilayetinde geçen ýyllara garanda bu ýyl neşe önümniň 43% artandygy belli boldy. 5 vilayetin etraflarynyň hemmesinde dünýäli göknar öndürilipdir. Demirgazyk Awganistanda hem soňky günlerde howpsuzlyk şertleri ýaramadlaşdy. Döwlet häkimiýetiniň ýok ýerlerinde neşe maddasy köp öndürilýär. Bu ýagdaý bizi hawatyrlandyrýar diýip minister belledi. این افزایش کش در کنار افزایش ناامنی چالش بزرگ برای دولت. Demirgazyk Awganistanda türkmenler we özbekler hem gowçulma bolup ýaşaýar. Türkmen obalarynda öň göknar öndürilmeýärdi. Ýöne indi türkmenler hem göknar öndürüp başlapdyr. Aýguldayda da öz ýerine göknar ekipdir. Onuň özem neşekeş. Hemme halk ýerine göknar ekdi. Menem yarım hektar ýerime özüm üçin bolar diýip göknar ekdim diýip Aýguldayda gurrun berdi. Benim göknar ekdik adas ýerimize. Ul sektik bilerim. Bolmasa ul sekmese ekimiz ýok. Hemme halk ekdi. Elbette ölemde yarar diýekdik öde. Diýançylyk bolar, bizlerime garyp adama diýip. Emin etýänüm 15 ýyl bolandyr. Keselden öwrendim men şu demeksmadan. Oşo dem mosap sonra neçe çekde goýar diýip söýdiler, şondan öwrendim. Awganistanyň Saglyk goraýyş ministrliginiň ma'lum etmegine görä, ýurtda neşekeşlige uçuranlaryň sanam artypdyr. Neşekeşlik awgan türkmenleriniň arasynda da bar. Emma neşekeşleriň bejerigi alarýaly saglyk merkezleri ýok. Ýaşlardan hem neşe belasyna ýolugypdyr. Ak Muhammed ýarym jüriýip ýerine göknar ekipdir. Onun 4-5 kile tirek alaryn diýip ol bildirdi. Yerlerde bir yarım jüriýip ýere ektik. Ek göreli halka ekdi. Halka emekdi, biz emekdik. Halk ekdi, biz emekdik. Bizim gurok kalmaly ýyjegmi da bu diýip. Bir 4 kilo çykar diýip umyt bar. 3-4 kilo çyksa bir satmasa görlemedi. Ha bolar. Gurban Nazaram 2 kölçe ýerine göknar ekipdir. Neşekeşligiň saglyga ziýanlydygyny ol aýtdy. Şoňa garamazdan günde 2 wagt tirek çekmäge özüniň mejburdygyny Gurban Nazar bildirdi. Köpekiltip ardan bolsa bolýardy-na. Menem bir 4 joýa urak ekdim. Indi şoň bir çekimini 50 rupiýa berýär. Ugan puluna şoň bir çekimi bir dur çekermede bolýar. Bir gün olanam ýokda. Ana bir günde 2 çeksekden bolýar. Saglygymyzdan hama nuksat etýändir. Aglyk öňkülerden daýba düşýär. Şondan görýär. Da başga näden göremiz ýok. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.